Türkmenistanyň döwlete değişli dukanlarında dowam edýän azyk ýetmezçiliginiň fonunda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň döwlet dukanlarında tapdyrmaýan yerli un hususy hojalyklarda açaçan satylyp başlandy. Bu welaýatyň Darganaty etrawyndaky döwlete değişli dukanda çäkli möçürde palta ýagy satyga çykaryldy. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyndaky habarçylarynyň biri Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň aglawasynyň döwlet dukanlaryndan iýun aýy üçin satylmaly uny henisem alyp bilmeýän wagtynda şäheriň çetindäki käbir hususy hojalyklarda unyň gara bazarynyň emele gelendigini aýdýar. Hususy hojalyklardaky käbir dukanlarda yerli unyň 45 kilogramy 300 manatdan satylyp başlandy. Yerli un döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar, ýöne onu hususy hojalyklardan etlen möçüründe satyn alyp bolýar. Adamlar bu gymmat un sewdasynyň döwlet tarapyndan amala aşyrylýandygyna ynanýar we ony dollaryň häzirki näresmi sewdasyna meňdedýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 5-nji noýabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda yerli unyň niredäki hususy hojalyklarda satylýandygy barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ma'lum etmekden saklanýar. Habarçy yerli ýaşaýjylara salgylanyp türkmen häkimetleriniň unyň resmi bahasyny gymmatlatmak isleýändigini, emma halkyň aýlyklary ujypsyz bolan soň ony ýokarlandyryp bilmeýändigini hem aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda yerli un satyga çykarylan wagtyonyň 1 kilogramy adatça 1 manatdan satylýar. Hususiýetçilikdäki sewda nokatlarynda we bazarlarda daşary ýurtlardan getirilen 1 kilogram un 10-12 manatdan bahalanýar. Türkmenabadyň döwlet dukanlarynda satylmaýan yerli un hususy hojalyklarda açaçan satylyp başlanan wagty Lewapyň Darganaty etrawyndaky döwlet dukanlarynyň birinde arasalanmadyk palta ýagy çäkli möçürde satyldy. 5-nji güni döwlet dukanynyň öňünde palta ýagyny satyn almak üçin nowatda duranlaryň sany 300 adamdan köp boldy. Nowatda uruş ýakalaşyklar hem boldy. Polisiýa işärleri we harbylar nowatdaky dawany zordan dargatdy. Şonda her ele 1,5 litr palta ýagy berildi. Ol 7 manatdan satyldy. Palta ýagy hususiýetçilikdäki dukanlarda açaçan satylýar. Ýöne bu ýerde onuň 1 litriniň bahasy 14 manada barabar diýip Lewapdaky habarçylarymyzyň ýene biri howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmasazlyk şertinde 5-nji noýabrda gurrun berdi.